Salam Türkmen Portal web saytymyzyň mähriban tomoşaçylary. Bilişimiz ýaly Türkmen Portal web saytymyzyň we onuň ykjam goşunynyň media bölüminiň üssü bilen ýurdumyzda hemde dünýäde bolup geçýän täzeliklerdir wakalardan söz açýan günüň habarlary gepleşiginiň her günkü täze sanyny size ýetirip gelýär. Size ýetirýän habarlarymyzyň gerimini giňertmek maksady bilen dörejülük toparmyz bilen günüň habarlary gepleşiginiň türkmen dili bilen birlikde rus diline sanyny size yetirmegi makul bildik. Inni siz günüň islenlik wagty, islenlik ýerde Türkmen Portal web saytynyň hemde ykjam goşunnysynyň media bölüminiň üssü bilen günüň habarlary gepleşiginiň türkmen diline sanyny kardeşimiz Gulayim Ataýewanyň. Salam, habarlarymyzyň bugünkü sanyny rus diline sanyny bolsa Sabina Haliyewanyň alyp barmagyna. Здравствуйте, смотрите в сегодняшнем выпуске. Tomoş edip, täzeliklerdir, wakalar bilen tanış bolup bilersiňiz. Mähriban tomoşaçylarymyz, gepleşiklerimiz göwnüňizde ýarasa laýyk goýmagy, öz dostlaryňyz bilen paýlaşmagy, teswir ýazmagy unutmaň. Goý siziň dostlaryňyzam ýurdumyzda, şeýle-de dünýädäki bolup geçýän wakalar bilen türkmen hemde rus dillerini destine tanış bolsunlar. Biz bolsa siziň bilen hoşlaşamyzok. Sebäbi Türkmen Portal hemişe online. Ýatdan çykarmaň. Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.